Salam mehrman dogunlar. Giçäşi edi dilleşler. Hak bilelişiginiň türkmenim kanalynyň nowatdaky göni aýlymyna başlaýar. Bugun aslynda biz göni aýlymy Russiýa Federasiýasyndaky türkmen diasporanyň görnükli wekillerinden we şol Russiýa Federasiýasyndaky türkmen diasporanyň öňde barjylarynyň intelligensiýasynyň wekilleriniň adyndan çykyş edýän, şolaň adyndan hereket edýän, şolar bilen maslahatly, bilelikde hereket edýän Timur Serkerde bilen şu gün gowur özara pikir alşyk etjekdik. Watandaşlarymyzyň Timur Serkerde bilen baglanyşykly sorawlaryna şondan soramamy isleýän sorawlaryny men özümden sorajakdym. Şeýle-de ol şu bolup beren işler bilen baglanyşykly öz garaşlaryny beýan etjekdi. Ýöne Timur Serkerde geçen hepdeden bäri özüni gowy duýanok, saglyk ýagdaýy kän gowy däl. Şoň üçin şu gün Timur Serkerde haýyş etdi. Şular ýalyky eger mümkin bolsa men özüm bir dynjallarsam, saglygymy dikelsem diýip, şoň üçin bizem bolýar diýdik. Biziň üçin bir eginleşimiziň, pikirdeşimiziň, ýürekdeşimiziň, howslarymyzyň saglygy hemme zatdan öňürdi. İl günüň bähidi biziň üçin öňürdi. Biziň üçin YouTube kanalynyň reytingi ýa haýsam bolsa bir PR reklama biziň üçin birinji planda duranok. Näme bolsa şo bolsun, degen ýerine degsinip eňtere oturmagyň YouTube kanalyna hiç ýyly il güne peýdaly ýeri ýok. Şoň üçin ina şu günkü biz gepleşigimizi, şu günkü göni aýlymyzy biraz açyk, başga formatda, başga görnüşde üýtgetdik. Kim kimiň tarapynda gaty köp gelip boguşýan sorawlar, gaty köp geçirilýän gürrüňdeşlikler, pikir alşyklarda şu zatlar soralýar. Soňam kiminki dogry diýe. 2 ýyldan bäri bilişiňiz ýaly daşary ýurtdaky Türkmenistanyň arasynda esasan edilýän zat diňe ýalan sözlemek. Yalan propagandany alyp barmak, edip daşary ýurtlardaky türkmenlerden şolaň dawa nazaryndan pul goparmak, şolar wagtyň özünde de rejime göz gortmak, rejim bilen diktatorlyk rejim ýagny Aşgabatdaky haramdaň diktatorlyk rejim bilen bilelikde dürli proýektlere gatnaşmak, şolar bilen syýasy güntiçilik etmek. Şular ýaly zatlar bolup dur. Şoň üçin şu günkü gepleşigimiziň biz formatyny üýtgetdik. Gaty täsin bir ýagdaý bar. Bilinçli ýaly şu özüni oppozisiýa ýa aktivistler hereketi diýen adamlaryň arasynda şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky watandaşlaryny allap, şolardan pul alyp, "Inha men Türkmenistana gidýän, gidip barýan, gitdim. Men Türkmenistanda şeýitdim, beýitdim" diýip pul alan watandaşlar bar. Bu watandaşlar häzir Türkmenistanda däl, daşary ýurtda gezip berler we bularyň täze ýalan planlary bar, ýalan propagandalary bar. Inni täsin dady bu ýalan sözleýänler hem biri bilen götte çat. Biri-birini tanaýarlar, biri-birini gollaýar, biri-biri bilen bilelikde hereket edýär. 50 gepden belli gep. Gynansak da daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylaryň hakyky aktivistleriniň öňünde ýalançylaryň şaýkasy bar. Kezzaplaryň şaýkasy bar.
Indi siz bir soraga jogap berin. Inni şol ýanky özüni men Türkmenistana gidip barýan diýip watandaşlardan pul alyp soňam käbir oppozisiýaň lideri ýa öň başçysy diýen adamlara ýalan maglumat berip, olara mallap, halka mallap, gabat gelen adamy allap, pul alyp Türkmenistana da gitmeýän, Türkmenistana da hiç zat etmeýän hamala şolar Türkmenistana tutulan ýaly, şolar üçin pul ýygnamallyp edilen gurrunlaryň hemmesiniň aslynda ýalanlygy faktlar bilen subut edilýär. Şoň üçin Azat Türkmen şolara pul berenleriň arasyndan Azat Türkmenne hemme kwitansiýalary bar. Ýadyňyza düşýän bolsa Türkmenim kanalyna biz muny öň size bir ujundan duýdurup goýupdyk. Ýöne şonda da hiç kim towa gelmedi. Yalanlara dowam etdi, kezzapçylyga, owurluklara dowam etdiler. Syýasy küntüçiligi dowam etdiler. Şoň üçin şuňky temamyz kim kimiň tarapynda hamala rejime garşy görüşýän ýaly bolup görünýän adamlar hakykatdanam haramdaň rejimine garşy görüşýärlermi? Ya şolaň behwidine hereket edýärlermi? Näme üçin bu adamlar bir aýdany beýleki aýdanyna ters gelýär? Biri çykýan men Türkiýanyň içeri işler ministri bilen niýe gurrun etdim diýe. İçeri işler ministri bilen bular gurrun edebilýän bolsa, içeri işler ministrleri bulara adam ýerine goýup, bular bilen bulan halyny, ahwalyny solap, bulara eýe çykýan bolsa, nädip bu adamlaryň ispisigi Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edilmeli adamlaryň ispisiginde bar. Şu zatlar heňe gelýärmi? Ya daň bilen ýa polisiýa plan etdi, beýtdi, 5-de, 6-da ýa şoraýalyk. Näme gerek şol ýalanlar? Inni. Bugünkü biziň göni ýaýlymyzyň myhmany Azat Türkmen. Azat Türkmen özü bilen bile daşary urtlardaky Türkmenistanyň watandaşlary allap, biz Türkmenistana barýas, Türkmenistanda görüşjek, Türkmenistanda diktatorlara garşy görüşjek diýip pul ýygynan bir näçe kezzabyň halkyň öňünde eden kezzapçylygyny edip beren yalanlaryny, yalan propagandalaryny boynuna almagyny isleýär Azat Türkmen şolara bir çağırış etdi. Azat Türkmen häzir geldi, o studiýa aljak, ýöne ondan öň men Azat Türkmeniň videosyny häzir siziň dikkatiňize ýetirjek. Azat Türkmeniň daşary urtlardaky Türkmenistanlylardan allap pul ýygynan adamlara eden çağırşy. Şolara möhlet berýär. Eger siz şu möhlediň içine çykyp hakykatlary aýtmasaňyz, men sowutnamalary bilen, kagylary, kwitansiýalary, zatlary, hemme zatlar bilen aýtjak diýe. Gelin şu video tomaşa edelim. Ondan soň Azady studiýa alyp, Azady diňläliň. Azat näme üçin? Hakykaty aýtmak barada karara geldi. Bilelikde tomaşa edelim. Soň sizem öz garaşlaryňyzy aýdyň. Salam aleykum ezildeşler, vatandaşlar, ähliňize salam. Ben bu taýda aýtjak zadym. İlki bilen goýja diňläň meni. Men bu taýda maşeniklara duýduruş etjek bolýan. Şo ýadyňyzda bolsa Murat Kurbanowyň şo 2 sany oglan listovka ýapyşdyryp düşdi. O bu soň pul ýygnamana näme etdi? Daway pul ýygnaly şo oglanlary çykaraly, daşary ýurtdan advokat nanimat edip diýip. Soň wagt geçen soň ine şo advokat nanimat etdigine çıkardılar diýdi şo oglan diýdi. Şonuň birisiniň adyna näme diýdi? Aşirov Didar diýdi. Ýenen birisine ýenen kim näme diýdi? Berýärdik. Şu listovkany paýlan oglanlar Türkmenistanyň grajdanlary Aşirov Didar we Döwran Klyçew paýlap tutuldular. Ine şu adamlary halaf etmek üçin adwokatlary, çykdyjylary maşgalatyna kömek etmek üçin we Ýewropadaky işleýän adwokatlara
Şutayda bir zadaydan. Aşirov Didar diýilen adam otayda tutulan ok. Otayda hiç kimem tutulan ok. O Didar etet Aşirov Didar diýilene Murat Kurbanov'un. O Türkiýede ýöri. Onun öz adı däl o Aşirov Didar. Onun öz adı Merdan. Merdan. Familiýasyny hem bilýän. Ýöne aýtjakdy. Merdan etet familiýasy hem i harpyndan. I. Ben şulara 3 gün möhlet verjek. Bular Murat Kurbanov bilen birlikde näyle halky oýnap pulunu aldı, şolary çıkıp düşündürsünler. Düşündüren okmu? Barınam paş edip YouTube'da koyacak. Bana seyredin, maşeyniklar. Şu Didar'ın yanındaklar. Yemmenizin danlığınız var. Gözünüzü çıkaracak, barınızına. Men öňünden aýdaýyn. Ya yine adam sattı, nämetdi diýmän. Men öňünden aýdýan. 3 gün möhlet berýän size. 3 günde ya halka çıkıp düşündürersiniz bari zada. Şutayda Telegram nomerimi koyup gitjek. İsleseňiz jaň edin, maňa tapawdy ýok. Özüňiz gowja bilýäňiz, men siziň danlyňyzy nädip alanymy. Patamuşdy siz maňa kart nomerleriňizi uğratdyňyzmy? Men olara pul taşladım, doğru dälmi? Wot men çiriz karta nomerleriniz bilen polny danlyňyzlary emme zady probit etdim. Sıpçak yeriniz yok. Yekejeňizden. Halk oýnadyňyz mı? Indi oýuna indi seredin siz. Hemmeňize men ya ugraja dedem ok. Allah'tan depede Allah'dur. 3 gün garaşacak. 3 gün. 3 günden 1 minudam uzağa çekmez. Paş ederin barınızam. Şu baş maşeyniniz var ya, şu Murat Kurbanov bilen bile hemmeňizem. Düşündünüz? Sıpçak yeriniz yok hiçbir yerinizin. At familyanızı, polnu danlığınızı, suratınızı, hemme zadınızı halka çıkarıp görgesecek. Goy halk tanasın maşeynikleri. Hemmesinem tanasın. O kaçan açı. Bular bu maşeynikler hiç yerde işleyen ok. Dine edip bular halktan pullu alıp, näme edip, ine edip, maşeynikçilik edip yörler. Ben bu taýda ya PR üçün aýdam ok, ya birini satma üçün aýdam ok. Şu oýunlaryň, şu maşeyniklaryň soňuna nokta goýmak üçün, şu bolýan oýun bir topar nämeleriň soňuna toçka goýjak bolýan. Söýündi boldy, oýun gutardy, tamam. Bular şeyde Azat. Seni häzir studiýa alýan. Tak yerimiz yok hiç. Salam aleykum döwlet, salam aleykum millet. Hadi boğumu. Sesim boğu gelem. Boğu gelýär sesin. Allah şükür boğu. Hoş geldin. Hoş bulduk. Häzir tesbirleri bir salamlary alıp, kabul edip, salamlaşyp, soň senden sorajak näme üçin şeýle karara geldin, näme üçin şeýle bir hereket etmek isleýän, şuň sebäbini senden sorajak. Göne häzir watandaşlarymyzyň salamlaryny bir alıp ýerine goşuraly. Azerbaýjan Jemhuriýeti. Salam aleykum Oğuz Türkü Türkmenlerim diye salam dogunum. Salam kardeş. Sağca bol. Oğuz Han'ın nesli. Galaxy HTA. Sen gowy nemeleň ba. Tesvirleň onam nesip bolsa nemetjek. Okajak. Sağ ol. Galaxy şutaýda ýadymdan çykmankan bir zat aýdaýyn. Şuň gijirek girmegimiziň sebäbi notebook Windows 11'e geçti. 11'e geçenden soň köp käbirdatlar ütgödü. Şon men ütgän däl röýdüp nemetdim. Ýöne ütgänden şonu tehniki näsazlyklar düzeltmek üçin birazjyk wagt aldy. Şoň üçin bagyşlan. Gijek alanym üçin ötünç soraýan. Karolio, salam aleykum döwleda, salam aleykum watandaşlar.
esasy ağır artilleriya gelipdir. Ir başlan bolsaň sag bolun. Galaksy Timur Serkerde Allah şifa bersin. Amin. Hakikaten hem şeýle. Seljumum pere geldim diye. Oho diptir. Karolluyor. Kadambay Cumabayev salam diye salam. Inni häzir biz söhbetleşmede geçeceğiz. Azat, sen näme üçin Edil Şuwat şeýle karara geldin? Edil Şuwat näme üçin şuny öňetmedin? Ya da şu taýda seň maksadyň näme? Şunu bir düşünürsene. Benim bu taýda hiç hili maksadım yok ya. Olara, o maşeniklara bir yaman nämem yok. Niyetim yok. Prosto men ögün şu TikTok'ta Azat Hayitbaýewiň efirine tomaşa etdim de. Şu taýda şu oğlan şu Sancar mı, Kancar mı diýip nickname'li. Yine şu yenem şu kezapçylygyny edip ýördi. Näme diye? Balkanda diye, Balkan vilayatında bir sany kiçijek gyzjağız var diye, kesel diye, gelin diye, şoňa pul toplaly, kömek edelik kesel çağalara diýip, şu taýdadan spektakl grup ýörlerdi. Soň men aýtdym, şularyň nämesini bermese wapşe bolan o özlerinden näme edip başladylar. Ine şu men näme üçin aýdym? Ine şu aşyryk didar diýip. Ine şu aşyryk didar diýeni ine şu oğlan şu. Näme üçin diýilende ine şu ýadynızda bolsa şu DVT'de şu listovka o yapıştırıp ýördiler şu ýurdun içinde diýip. O näle yapıştırıldı? Döyle de men düşündüreýin onu. Ona şu bir iki sany etip oğlana pul tölendi. Olaram iki sany listovkany aldı barıp şu yapıştırya 5 sekund video düşürýär. Goparyp alýadany aňyrak başga yere barıp ýene yapıştırıp ýene 5 sekund video düşürýär. Şo bir listovka. Şo. Prosto bu döle daga bu oyundu. Bu öňünden gurulan oyun. O tötenlerin däl bu. Şu ýadynızda bolsa şu listovka nämeden soň yapıştırandan soň bir hepde geçip näme diýdiler, tutuldylar şu oğlanlar diýdi. Indi seredim men nämesini düşündürjek de şunu. Şu tutuldylar diýdi, soň bir hepde geçenden soň halktan pul dilep başladylar. Daway şolary çykaraly, daşarypdan advokat tutarız. Olar barıp çykarýar diýdi. Ýöne şu taýda bir sany sonra döreýär, öyle de var. Şu vakt pandemiya döwretdi, doğru değil mi? Yollar yapıktı. Türkmenistan umuman yapıktı. Kim böyle Türkmenistan'da yol açık bolanı bilen Türkmenistan'a hiç kaçanan bir jurnalist olsun, advokat olsun onlara viza verilen o. Verilýär, kime verilýär? Şu jurnalist, advokat. Olar şu satın alınan jurnalistlara verilýär, ya advokata verilýär. Şu Karamdağı mahavatlandıran adamlara verilýär daşary ýurtdan. Doğru değil mi? Doğru. Ýöne boldy, goýaly bu, hemme zady goýaly. Ýöne yollar yapıp, nädip advokat bardy otaýa, ya Murat Kurbanowda şahsy samolyot barmy? Ya bir sany samolyoty nanimat etdimi? Näme etdi? Hemme zat ortada açık dur. Prosto bular bilýäňizmi döwlet halky aldap näme edip ýörler. Bu spektakl emmes, tamam. Ýöne bugün erter gutarýar bu spektakllar. Men şonuň üçin gaharym gelýär, soň sökýän çykyp, sökýän diýerler. Ýöne şulara seredin de şu aktivist sumaklara seredin. Men şulara bir zadyna düşünýär. Özlere bolýar. Inanyp näme edip ýörler. Ýöne şu özlerin inanyan zadyny, özlerinin şu tupoyluğunu başka bir nämelere geçirecek bolýar da, başka adamlara şolara şu virusu yayratacak bolýarlar da, şolara inansın şu yalana diýip. Yine şu taýda şu oturan ildeşlere men soram bar emmesine şu taýda yazın. Nädip şu advokatlar şu taýa barypdyr, nädip çykarypdyr? Bu bilýäňizmi bir düşüneriyalı zat değil bu. Keller sıganiyalı zat değil.
Yalanza, prosto halkı oynadılar, pulunu aldılar. Tamam. Didar deyilen adam o nerede yiyor? İstanbul'da yiyor. Onun hakikatı Didar değil. Ne şu videoda mağdup geçtim. Ne şu tayda ben şolara yüzleneyim. 3 gün möhlet size. Ya ben uğraşa dedim ok, za dedim ok. Şu Didar deyileni sen beni govilen. Beylekilerim şu hem benizin hem danınız var. O Bahram deydi, o deydi, bu deydi. Yenen bir sanı ayalan var onların için. Emmesini hem tanıyan. 3 gün karasacak. Şu çıkıp ya düşündürüş eder. Ya can edip gortyan olsa özüme ben özüme can edip düşündürsün oynalan oyunları. Olmasa Allah'tan and içen. Kemmesinin hem danlısını koyacak, suratını hem koyacak, ayağa oturacak der. Atamıştı bu zatlara da öyle daha toçka koyuş gerek. Eğer toçka koymazsak şey edip devam edip yürüye. Şu. Şunun için. Ştayda bir soru var. Didar Aşirova Murat Kurbanov pul veren bolsa gözüň bilen gördüňmi? Fakt bilen gep. Ben bir daha saydım. Burmut. Hak bilen ben gittim. Burmut. Ştayda men öz pozisiýamy düşünýän. Murat Kurbanowyň bu bolup beren zatlardan habary ýok bolman biler. Şoň üçin bärde intek biz hiç sada aýyl-saýyl etmedik. Azat öz pikirini aýdýar. Azat öz pikirini aýdandan soň Murat Kurbanow öz pikirini aýdar. Öz bilýän zatlaryny aýdar. Bilýänini, bilmeýänini aýdar. Şoň üçin häzir bärde ol oglanlardan başga hiç kimin adyna haýtam bolsa bir aýyplama bildirmeler. Ol oglanlara da aýyplama bildirilýän bolsa, oňam jogabyny azat berer. Şoň üçin häzir hiç ýyly näme polemika, söwüşe da gerek ýok. Azat jogap. Murat Kurbanow kawarı bar. Bilýärmez ady. Menden için beýdi. Ine şu devletin aktivistleri var ya. Şolaryň köpüsine şonuň suratyny urattım ben. Tanayan mı diýdim şunu. O tanayan diýdi. Ay tutsak mı öldüreriz, näme ederiz, o bu diýdiler. Bolya diýdim, bize amaldadı diýdi. Bolya diýdim, ýöne şu oğlan, şu Oğuz dergeginde näme geçirildi. Gurban bayramı geçirildi de, gurbanlık, yadınızda bolsa. Şu oğlan bardı şotaya, devletin aktivistleri bardı. Hiç näme yok, problema yok, dosyalı oynaşıp gülüşüp yörler. Kemmesinin hem kavar bardı zaten. Öyle de o demirel o. Bizi aldadı, biz hem gözlep yiyoruz diyeyim ama. Bolya dedim son o belek oğlanlardan soradım da şu näme baranlara, şu Doğu Oğuz şu derneğindeki näme gurbanlığa baranlardan soradım. Şu oğlanan geldi deydi. Yöne dedim ben aytdım şunyalı devletin aktivistleri dedim şunu aldaptır devletin nämelerini dedim. Şoň üçin arasında gep bar eken dedim. Onyalı gep zat bolmadım diysem yok hiç adam bolan ok deydi. Emmezem deydi. Ağzı birce yew içip näme edip turdular gittiler dedi. Tamam. Suratan var şu tayda düşen suratlar var şu gurbanlıkta. Yeminli şu oğlan var şu tayda. Näme üçin hiç zat diýmedi? Eger olaram gözläp gören bolsa şu oğlanları Murat Kurbanowyň habarı bar, gowy habarı var. O men ya öyle da ya bilmesem näme etmesem gürlem ok. Bu zadım bular men bilýäňizmi kaçandan beri izlap gelýände soraşdyryp, gözleşdirip şu geçen ýylyň dekabr aýyndan beri. Hiç yerik sıpanok bu maşenikler. Bu barbaran cevap verir. Murat Kurbanow ham cevap verir. Şu. Düşündüm ala. Ştayda bir kısan provokator ama
Olara da men häzir jogap berjek. Ýöne ştaýda biri Ammar Mamedow diýip biri ýazýar. Ayhancan o maskara bolar, geday bir topar ýöne dilegçilik edip ýörler. Şu gün Sapar Yklymowyň gruppasynyň pul sorap ýörlere utançdylar. Täze Türkmenistany gurmana pul soraşyp ýörler diýe. Täze Türkmenistany kim gurdurýar bular? Olar ýala zat ýok. Dünýä bir zat bar. Global deňagramlyk balans diýilen bir zat bar. Ol ay bolýar da. Ýene Ammar Mamedow dowam edýär. Bayhancan kançyta pulun barsy guturdy inni bular diýär. Inni şu taýda häzir bir kısan neme var? Provokator var. Şu provokatorlary häzir men nemetjek ekrana goýjak. Soňondan men halkyň garaýşyny aljak. Şu taýda Klim Canip, men pikirimçe Nuru ýagna Nur Muhammed Annaýew dogry ýolda diýär. Hakykat üçin göreşýär diýär. Döwlet aştaýda bir zat aýdyp geçeýin. Dur, Burmut. Sana söz berjek, men jogap berjekkä, sen berersin. Ine şu taýda ýene şol adam, şol adamyň ýanyna oturan meri başga bir hasapdan ýazýar. Bugünkü temany ütgötmeli, efiri ütgötmeli. Sebäbi meşkontinentalny raketalar gelýär. Taýýar. Atyljak bolupdy raketalar. Şoň üçin balaryny hemişeki ýaly temany başga ýerek sowmana, ünsü sowmana çalyşýarlaryny. Şoň üçin sen näder jogap ber adat. Men sana söz berjek. Inni Ağacan Ali Abdiyevcan, yani bulan hemmesi yasama profiller. Nur Muhammed Annaýew dogry zatlar aýdýar. Açyk dinläp gördüm. Hemme videolaryny gaty dogry ýöne näme? Podderşka gerek şoňa diýär. Gollaw gerek şoňa diýär. Hä Burmut. Ammar Mamedow, mena dogrusyny aýtsam diňe seni dinleýän, sen aýdýan sözleň gadymy ýaşullaň sözüne meňdeýär diýär. Ömrüňiz ok bolsun. Ni şu ýanky iki tesvire jogap bersene. Ala. Bolýar şu Nur Muhammed diýene şu näme Goşthan şu? Ha o. Men şu taýda bir zat aýdam. Ine şu oglan barada. Ine şu şu halk dinleýär şonu ine şu. Hazırki ýazýanlar dinleýär şonu. Şu taýda şu näme diýär? YouTube'a çıkın diýär, şu diktatör sistemam diýär. Kritikawad edin diýär. Size diýär Ýewropadan politubêşe berilýär diýär. Birinci oçup, birinci sonra YouTube'a çıkıp kritikawad eden bilen berilen ok. Neçe wagtdan beri çıkış edýär. Şonuň özünden soran, hany politubêşeň barmy diýip. Ya bolmasa da näme biz ya politubêşe üçin göreşäsmi ya ýurdu düzeltme üçinmi? Näme üçin göreşäs wapşe? Ya şo tamam politubêşeň aldın, çagalaryň galdy ýurdun içinde. Sen keyip çekip ýöreýän, bularyň näme ýok? Ine şu gurnalyan mitingler näme üçin edilýär? Bir işlediň azmaz. Şu 4 adam çıkýar, şu bir näme ýol açyn gene kimdämi? Bu zatlar politubêşe almak üçin edilýär. Siz bir zada düşünün. Ya men olara garşy da politubêşe almasın diýem ok. Alsın, nesip etsin. Benim işim derdim yok. Prosto yine bu halkı aldat ýörler da şeydir. Yine siz göz öňüne getirin yine Türkiýedaklar. Şu taýda Siriýadan neçe milyon sany Siriýalılar var. Yine şolaryň ýurdunda uruş oldu, näme oldu? Näme üçin şolar Ýewropaga çıkarmadı? Bir azmazı işledin. Şu
Suriýada uruş başlanda şu köpüsü şonun Germaniýa geçti. Germaniýadan kimleri aldı? Şu Politbüro'ya kimlere verdi? İlk ulu alımlar, doktorlar, nameler, profesörler şolara verildi. Yöneke rayat Türkiye'nin içinde kaldı şu kayda. Tamam. Bu oyuncak zat değil. Siz burada da düşünün. Yine yollar açılıyor. Yine son oyunu görün. Menya korkuzam o. Bu bolyan zatlar. Prosto hiç kim yine şu gürleyeler şu Nur Muhammed yallar. Şuları dinleyelerden şeyleken diye başını o yana bir yana aylanız oklar da umuma. Kabuttu Haramgulu Türkmenistan'ın o bağban bol işleyen yalı da bağban tamam. Yine şu jurnalist ne diye şu Allah Murat Rahimov bizi diye dinleyen yok diye Daşar yurttaki kuramalar hiç kim dinleyen yok diye. Ne için dinleyen yok? Onun fikriçe azlıkmış. Az bolan için dinleyen yokmuş. Yok azlık değil. Ne için gülen onu dinlemeyen ben aydayım. Hatamıştır. Siz politika gürleniz o. Dine bolmadık zatları narkoman yine kim demeler? Kim dinlesin? Kime göre o? Ya ne o ya o kuramalar ne tıpoymuşuz ya. Ne o lider sumaklar yalı. Yok on yalı değil. Onlara da kaza dediş gerek. Ne ile ediliyor bu zat? Şu Haramgullu'nun şu oğurlan pulları, yegenlerin ne cenayet iş edendiğini, Haramdağ'ın ne cenayet iş edendiğini hakiki da kaza dediş gerek. Yine sonda seyret diyeler. Ondan berdi hiç kim seyreden o. Milyon gezek, miting kurnan. Özünüzü yakın, atın, çapın dinlemez hiç kim. Şuna düşünün ki. Bu siyaset bu ya. O ne bazar gürrün değil o. Ne Murat Kurbanov'un o gürleyerek çıkıp. O narkoman o dibil o, kloun o. O taşarıyut kuramalar, naunyalı söz gerek değil. Onlara faktı bilen bakazatlıkla gerek. Yöneticilerin bu lider sumaklar o zatları edip bilen o. Düşünüyorsunuz mu şunu? Yenen bir zatta onları siz yine şulara diye da yine liderimiz diye. Lider diyen adam halkın önünde duruyor. Çopanyalı izde değil. Çopanınız olar. Çopanınız. Gakarınız gelsin aktivist sumaklar. Mahatata o diyor. Siz koyun. O şu Murat Kurbanov'unuzun eşekçiğiniz, o beylekileri, o jurnalistlarınız çopanınızdır. Şunu yadınızdan çıkarın. Yine var bolyan zat şu da öyle de var. Tamam bu bazar gürrün bu emmesen de öyle de var. Bunyalı göreşilen o belki yurtlara seyredin. Neyle göreşiler? Yine Belarusyanı alın, Naprimer'i alın şunu. Ne biçim seyrediniz o umuma? Gelenizden niydeki yalan geplere. Ne diye şu bir videosunda şu Murat Kurbanov Haramdağı ayranson diye yurdun içinde reforma geçiririz diye. Şu reforma razı olmayan ministerleri diye şoları işten ayırıp diye şoların yerine diye aktivistleri koyarız diye. Bu gep ne için aydılıyor? Şunun manısına düşünüyorsunuz mu? Patanıştı aydılıyor işte bu sizi oynama için. Boş vadalar öyle oynap oynamıyorlar. Bunu alıp diyorsunuz tamam vesselam. Yine dağı abişad ederler. Ullakan dağı abişad ederler. Şundan sonra lider sumaklarımızdan bize dağ gerek değil deyin. Küçücek daşını göreceğiz deyin. Şu, tamam deyin. Dine yalan gel. Yine şu bir girin şunun dinlen gaytadan ne videolarını. Bir videosunda ne diye. Çakıyık diye ne köşkü basıldı diye. Ey vapşe biliyorsunuz mu bu nağılı üstüne yüzüne gönü tükürüp yalan gürleye de gönü. Bularım ona ne diyeceğim ne diyeceğimi bilemem. Evet. Şurada biri tesir yazıyor. Ayhan ağam
hemmämedem ýaşulygyny aýyrmak üçin göreşýän bolsaňyz halk kime inanmaly? Ýaşuly däl ol haramda. Haramzadalaňam baş tutany. Azat mikrofonuň ýapýan häzir şoňa men jogap bereýin. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Agajan. Hakikatyň sen agajan däl kimdiňem bilýän sen ýazyşyňdan bilýän kimdiňi, äheňden hem hemme zadyňdan bilýän zıýan ýok. Janyň sag başyň dik bolsun. Zıýan ýok. Inni hemmämiz diktatorlara garşy göreşýäsmi? Ýalňyşýan. Näme üçin? Bu özüni diktatorlara garşy göreşýän diýen adamlaň ýa-da toparlaň içinde şeýle oýunlar oýnalýar. Men sana düşündireýin. Sen aslında bilýän öňe düşünmedik süren bolýan, belki de at oýnadýan. Bilenmok, düşünmeýän bolsaň düşündireýin. Bärde diňesenler bir topar watandaş otyr, düşündireýin. Başyndan bäri şu daşary ýurtlardaky oppozisiýa boljak bolýan, özüne oppozisiýa diýdirjek bolýan, aktivist hereketi diýdirjek bolýanlar topar. Bir topar bar. Bular öň hökümetde döwletiň, halkyň garşysyna korrupsiýa konstitusiýasy boýunça hemme zady eden. Meselen, şol Jüjejük Merdan Muhammedow kemine lakam bilen çykyş edýän. Şol bir ady belli jurnalistimiziň Şor Ingrik kanalyna bir çykyş edipdir. Şo çykyşyndan alyp montaj edip sorapdyrlar da. Şolay diýä, gördüňmi şo videonu Azat sen? Şor Ingrikdäki videonu gördüňmi? Mikrofonuňy açaýyn. Gördüňmi şo videonu? Şor Ingrikde şo Merdan Muhammedow aýdýan Abdukuluyov diye, Sapar Iklimov diye 2 milyon mu 2,5 milyon mu dolar beripdir diye. Onu şol Ingrikde şu jagat bölügini alypdyrlar, soň soraýarlar. Şu taýda Burmun. Burmun. Şo diye ýatan ýeri ýagty bolsun. Jaý jennetden bolsun. Awda pahyryň ine hakyky gentleman, hakyky türkmen siýasatçysy şeýle bolmaly. Nähil özüni alyp barýardy. Şondan mysal almaly. Awdagadan soň ne bir derece, ne bir Farid Tuhpatullynyň ýaman gowy şu temada ýazan bir makalasy bar. Şonu ors dilinde, şonu hökman okap, şondan sapak almaňyzy men haýyş edýän. Şo taýda soraýa. Jurnalist gowy taýarlapdyr ol videonu. Şor Ingrikde. Eger diýe, şol puly Sapar Iklimov Abdukuluyova beren bolsa, wezipesinden aýrylmanka berdimi? Ýa-da wezipesinden aýrylandan soň berdimi diýe. O pullyňa kimiň pulu diýe. Ýa-da diýe şo Latwiýadaky hiç kime bermändiýe aslında o pulu diýe ol Latwiýadaky diýe bank hasabyna geçiren bolaýmasyn diýe. Şeý diýip soraýar. Inni Sapar Iklim diýilen adam aslında pul aklamak boýunça akademiýiň üstünde Marshall Wismus diýilýän näme? Şolar ýalyky derejede bir adam Türkmenistandaky şol wagtky rejimde korrupsiýa konstitusiýasyna göre işlen, hereket eden adam özü bilen bile başka adamlaryň pullaryny daşary ýurda aklamaga, galp pullary
ýurdun halkyň pullaryny aklamaga çıkyp şol pullar bilen gaçyp soň ýurda barmadyk adam diýilýär. Taparakly. Näme bolsa şo bolsun, meni gyzyklandyran ok. Ýöne. Halama. Bu özüni oppozisiýa diýdirjek bolup gören adamlar, aktivistçikler, sumoklar diýe. Azat dogry diýär aslında. Inne şolar halama. Dogry dämi? Birleşeliň diýip şolar gurrun etdi. Ýöne. Olar erwet zat diýen ama halk görüp oturýar kimin kimdigini. Näme üçin eje yetmeli? Şu çağırsa jogap hökümine näme üçin eje yetmeli? Taparaklym diýilýän adamyň gutoran, çüýren, derde yaramaýanlygyny şu ýerden iň soňky çykyşyndan görse bolýar. Ejeňizi kakaňyzy getirin. Ejeň getir, menen baraýyn. Bu medeni bir dille eje yetmek diýilýär. Eje diýilýän zat käbe. Bizim şu dünýädäki käbämiz. Hemmämizi dünýä indiren, kemala getiren, öz bedeninden döreden edil enen toprak ýaly eje ene käbä yetilermi? İň beýik mukaddes şu dünýädäki dünýäwi mukaddesliklerin arasında iň belendi şol. Eje yetilermi? Näme üçin ýetýän eje? Birleşik gelli geç git. Ya başka bir düşünürüş ver. Näme gerek eje yetmäge? Bizim şol çağırış kabul edemiz ok. Hene gelen ok, logika gelen ok, absurda şärik boljak gellidik. Şey diýip bolýar, ýani başgaça sözlem gurup bolýar, näme üçin eje yetilýär? Merdan Muhammedow diýilen Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň oýnatgysy bolup otur. Ullukan ýaşyl bolup. Göz oýuny. Gaty göz oýuny, tragediýa. Aýylganç tragediýa şu. Azat, näme diýjekdiň? Şolaryň şu videosunu gördüm de şu häzir siz adyp geçdiniz. Şu taýda näme diýär? Halmurat diýär. Şu 1991-nji ýylda ýurdun içinde miting gurnady diýär. Nädir? Hiç kimin habary ýok bu zatdan. Bir sany o suraty goýup, o köne şu soýuzlaryň suratyndan goýup Çornobyly. Şey diýär da bu, naprymy. Men şu taýda bir sany adam bilýän, şu näme miting geçiren, şu Google-da annan ýazyp siz hem tanaýanyz dogrudan. Ine şonu bilýän, tamam. Indi ýene soragym bar da, şu miting geçirdi, o diýene, şu Halmurat. Näme üçin onda miting geçiren bolsa Halmurat, näme üçin onda Mehriban atamız diýip o spektakl gurnady. Mehriban atamız gelin ýurduňyza şu nämeni gördüňizmi videonu döle da. Birini uğratsa görersiniz de. Yine nämen şu Halmuradyňyz sizin, Halmuradaňyz şu Türkmen başyny mahawatlandyran adam. Edil şu Onjuk Musaýew ýaly. Bu gidenden soň ornuna şonuň Halmuradyň ornuna Onjuk Musaýew geldi. Inni tema dolanıp geleli Azat mikrofonun bağışlan. Tesiri bolsa sana söz hakkı berjek. Häzir şu taýda helki tesire men jogap berjek. Jogapy dowam etdireli. Daşary urtlarda umuman dünýäde koronavirus bilen has möwje näýlelikler bar. Düzgünler üýtgedi. Iqtisadiýetler silkelenni, hemme zat silkelenni. Koronavirus karantinasy şu bu sebäpli ondan öňe bolan zat. Inni aýdýarlar daşary urtdaky türkmenstanlylar Istanbulda ýasama içkiden zäherlenip öldürülen ýasama içki bilen öldürülen onlarça Türkmenstanly watandaşyň Türkmenstana kabul edilmezligi, bir döwletiň ýurdun
diktatorlyk hökümetiniň öz watandaşlaryny öz ýurduna jaýlamagyna garşy çykmagy, şonu kabul etmezligi sebäpli watandaşlaryň belli bir bölügine näýlelik töredi. Bağışlan. Şol näýlelik. Sabır edelim. Şol näýlelik sebäpli belli watandaşlar taýýarlyksyz köçe çykyp özlerine görä protest etjek bolurlar, zat etjek bolurlar. Ýöne bärdäki esasy maksat şully watandaşlar. Bütün dünýäde näýlelikler döräp başlady. Özüňiz bilýäňiz. Belarus we beýleki ýurtlarda Ermenistan gaýnady, durdy. Kırgızistan häle şinni hökümet çalyşyp dur. Soň Ukrainada kameran öňündäki zatlar başga, kameran aňyrtyndaky zatlar başga. Inni men diýjek bolýanym global siýasatda oýnayan güýçler öňünden bu zatlar bilen soň planlanylyp goýulan soň şoňa görä hereket edildi. Hakyky görüşüjiler, aktivistler guramaçylykly ýagdaýa gelmesin diýip Türkmenistanyň daşary ýurtdakylarynyň öňüne ýasama toparlar, ýasama aktivistler, ýasama oppozisiýa sürüldi. Muň maksady diktatorlyk rejimini goramak we üçünji diktatorlyga geçmek. Üçünji diktatorlyga geçmek üçin käbir zatlar edilmeli. Adamlaň aňyny zäherläp, adamlaň aňyny paraliz ysmaz edip käbir oýunlar oýnamaly. Özüne oppozisiýa ýa aktivistler hereketi diýen watandaşlaryň şu wagtçenni edip aýdyp gelen zatlaryna seredin. Eger logika sığmayan bolsa, heňe gelmeýän bolsa, halka bir gram peýdasy bolmadyk bolsa, hakykat bilen hiç gili utgoşyan, taýlaşykly ýeri ýok bolsa, diňe nalaje deýinlik ýa-da bir samsyklyk, bolgusuz gurrunlar, bolgusuz hereketler bolsa, onda siz bärden ilgün bäkitli bir netije ýa-da niýet, umyt çykaryp bilmeýäňiz. Inni şeýle bir mysal bar. Özüni aktivist diýjek bolýanyň soňky çykanlarynyň arasynda biri bar. Bu watandaşyň ady familiýasy Üýtköşük. Belki de familiýasy Üýtköşük. Üýtködilen biziň Türkmenistandan alan maglumatlarymyza görä. Bu tohum tiýiji bilen Türkmenistandaky korrupsiýa konstitusiýasyna görä diktatorlyk bilen döwleti talan halkyň puluny, malyny, emlägini dürli wezipelerde talan adam. Enatasynyň haram pulu bilen daşary ýurtda okap, soňam Türkmenistana dolanyp gelip, Türkmenistanda da dürli resmi wezipelerde işläp, döwletiň we halkyň puluny talamakda esas rol oýnan adamlaryň biri daşary ýurda çykýar. Owurluk pullaryndan birden soraýmasynlar diýip daşary ýurda gaçyp çykýar. Daşary ýurtda soň birden goloýda ýaňy ýakynda bu iň aktivist watandaşa öwrüldi. Inni siz eliňizi wajdanyňyz üstüne goýun. Şeýle adam tohum diýiji bilen korrupsiýaň içinde bolmajyn bolan bir adam aktivist bolup bilýärmi? Hakikatyň tarapynda çykyş edip bilermi şol adam? İlki bilen özüni aklamaly, päklemeli dälmi? Hat on dogun garnaşlar en atasyndan geçdik. Diňe özüni päklemeliämi? Inha şolar ýalakay. Ýurda ýaňyny ýykan tumayak diýilen watandaşlar nädip aktivist bolup bilýär? Özüni, ahlagyny, edebini, terbiýesini düzüldüp bilmeýän adam nädip
bir halkyň ykbalyny düzeldip bilýär. Özüni oňarmaýan nädip aktivist bolup bilýär. Logika ýok şu zatlarda. Şoň üçin logika bolmansoň, hakykata gawat gelmänsoň, bärde başga many çykýar. Bir adam baryp ýatan akmak bolup biler. Bir gezek ýalňyşar, 10 gezek ýalňyşar. Höne ýalňyşyp oturmaz. Diýmek bärde bil kastlaýyn edilýän zat bar. Bir adam halka, döwlete, ilgünün bähwidine garşy çykyş edip iş edýän bolsa, hereket edýän bolsa, adamlaryň aňyny zäherlejek bolup elinden geleni edýän bolsa, Türkmenistanyň halky, Türkmenistanlar samdykdan näme üçin belli bir ujuýupsyzja topar bular gollaýarlar, aýratynlykda gollaýarlar, ýöne esasy halkyň köpçüligi bular gollanyp, sebäbi bular hakykatyň tarapynda däl. Bulan islegi şu. Häzirki diktatorlyk rejim bilen biznes etmek. Inha biz daşary ýurtlarda hakyky oppozisiýa, aktivistlik hereketleriniň döremezliginiň öňüni aldyk. Şoň deregine bize näme berýäňiz? Görnüşinde. Birinji ýol, ikinji ýol. Men oňa aýdypdym dedi. Bir topar bardy, bu gaty gowy hemme zada alyp barýardy diktatorlyk rejim bilen bilelikde. Soňam bu diktatorlyk rejimden aýrylan ýurdun içinde häzirki haramdaň soňunyň gowy dälligini, soňunyň gelenligini bilip üçüncü aýratyn bir üçüncü diktatorlyk döretjek bolup şonu höwet edip beren owalky döwlet resmiýetleriniň öz arasyndaky dilluguşyk bar. Bu watanna ýanky topar bakdy rejim bilen oýnaýa, şolar wagtyň özünde de olar bilen bile rejime häzirki karamdaga garşy bolan öňkü döwlet resmiýetleri bilen bile aýratyn oýun oýnaýa. Haramdagdan aýratyn bir diktatorlyk döretmek üçin. Serdara we haramdaga garşy. Ondan gördüler, bakdylar. Aňardaky rejimiň adamlary bular kim pul berse şoň tarapyna geçýär. Olar 10 berse 10 mir bereniň tarapyna geçýär bular. Bular diýdiler, inanyp bolanok bulara. Başga bir oýnatky topar döredildi. Soň oýnatky adamlar toparlar döredi gitdi, köpelli şey dibem şu adeçenni halkyň hereketini, hakyky hereketini bular togtatdylar. Halkyň ünsüni sowdular. Halky biderek güýmediler. Nerwini oýnadylar halkyň. Köp adamyň nerwisi ýadydy. Hakykatdan hem ýadydy. Bizar bolan adamlar bar şolarda. Milyonlarça. Şoň üçin hiç kim bular gollanyp gollamaýanyň sebäbi bular ýalanyň tarapynda. Inni iň soňky ýanky tutuş maşgalasy bilen döwleti talan, halky talan, edi bilen owurlugyny edip mesirgen bir maşgalaň agzasy inni soňky döwürde çykyp aktivist bolýar. Muň şeýle manaty bar. Men size düşündirýän şu manatyny. Bu şeýle diýmek. Hakyky oppozisiýa, hakyky garşy syýasat, diktatorlara garşy garşylyk güýçlenip barýar, gün-günden möwjeýär. Watandaşlar görýäňiz, gün-günden möwjeýär. Şoň üçin inni näme etmeli? Bular 2 ýyllap maskara bolurlar, her zat etdiler. Bular hiç zat edip bilmediler, başaryp bilmediler. Inni soňky variant galdy, Serdara tagta çykarmak. Serdar tagta çykarmak üçin edilýän oýun 25 adamyň ispisegi bar. Türkiýeden deportasiýa edilmeli diýilen ispisek. Bularam ýene oýnatkylardan ibarat. Rejim bärde oýun oýnaýar. Bütün dünýäň köpçüliginiň gözüni ağlamak üçin, gözüni boyamak üçin näme diýär? Inni men size düşündirýän 25 adam ýa-da däl, bu adamlar tutully Türkmenistana deport edildi, deportasiýa edildi mesele. Türkmenistana partiýa gurup bolýar ekene
diýlen adamlar bara. Ana şolar bilen bile bular Türkmenistanda bulara rejimin kontrolüni partiýa gurdurulýar. Bular hökümetde, parlamentde oýnatgylar hökümine taşary ýurtdan gelen aktivistler we oppozisiýa hökümine bular işläp başlaýar hökümet bilen bile. Ondan haramda çykgynsyz ýagdaýa düşdi. Haramda çekilýär, yerine Serdar gelýär. Serdar bu tutulan aktivistler çykarýar türmeden. Bulara partiýa gurdurýar, bulara saýlawa gatnaşdyrýar, bular mejlise girýär. Serdaryň kontrolyna. Serdar gahrman bolýar. Näme üçin? Kakasynyň diktatorlygyny duruzdy, ýok etdi, ýurdu demokratiýa getirdi. Inha oýnalýan oýunçy. Näme üçin? Näme üçin? Birden taýt hökümet Serdara geçse, gaty erwet, näýlelik bolup biler diýip şondan gorkýarlar. Hakyky aktivistler sahna çykanna düýünden başgaça bolýar. Düýünden başgaça bolýar. Gep gıýbat bolýan zatlar, bu yalanlar, absurdlar zatlar bolanok. Onuň şeýle bir zat bar. Bir ýurdun içeri işler ministri bilen gürleşendigini aýdýan biri. Oýunjokmy? Bada. Ini henge gelmeýän zatlar bar da, şolar ýanyky. Oýunjokmy? Olar ýaly bu ýurdun içeri işler ministrligi size eýe çykýan bolsa, siziň bilen telefonda gürleşýän bolsa, näme üçin size konsulxana azar berýär? Urdular, ýençdiler, eýtdiler, beýtdiler. Hiç ýyl subutnamasy ýok. Hiç zat görkezip bilmediler. Hiç zat edip bilmediler. Ýok, biz suwda berdik, on etdik. Olam boş, netijesiz. Netijesiz. Hemmesi yalan. Näme gerek şu yalan propaganda? Bolýa, bular göreşýär. Näme gerek şu yalan propaganda? Siz bizi düşündürün, siz halka düşündürün. Ya yalançı diktatorluğa garşy. Ýurtda hemme zat gülala gulluk diýmek ýalanyň aňrabaşy. Yalançy diktatora garşy halka allap, bütün dünýäni allap, özüňe allap göreşip bolýarmy? Şu göreşmi? YouTube'da yalan sözlemek. YouTube'da halkyň oğulumur bidar bolan halkyň diktatordan nerwini oýnamak, umytlary bilen oýnamak. Göreşmişi. Şu göreşmişi. O protest edýän zatlaryňdan gülkünç. Bir gaýrat edip 2-3 minutluk başga ýurtlaryň aktivistleriniň, adamlarynyň nähili protest edýänligini, nähili lozung şygar taýarlap, ýazyp taýarlaýanyny bir seredin görüň. Mysal alyň. Oýnatgylar, Garajoglaryň aýdyşaly japbaklar hakykatdan. Rejimiň oýnatgylary, 3-nji diktatorlygyň bular hyzmatkarlary. Ýazyň, şuň aýyň 9-y 09-10-2021. Şu zatlar bolmasa näme bolýar göreliň. Oýnatgy bular. 5 manat köp beren adamy özüni tatjak adamlar. Bular İstanbullu döwletiň, rejimiň adamlary bilen ýakyn we içkin ara gatnaşykda gedip beren adamlar. Bular Murat Gurbanow bilen bililikde hereket edýän, göreşýän ýaly görünüp, Murat Gurbanowy satjak bolup näçe gerek synanşan adamlar. Hawa hemmämiz biz ondan diktatora garşy göreşýän bolýasmy? Näme üçin bizi şolaň arasynda sokýanlar? Bizim dahlymyz ýok bu zatlara. Biz hakykatyn tarapynda. Azat çykar, öz subutnamalaryny görkezler. Eger olar öz subutnamalaryny görkezmese, hakykaty aýtmasa, azat çykyp aýdar. Bolly. Bizim pozisiýamyz hakykaty halka ýetirmek. Meň öz pozisiýamam şu. Hiç ýyly kommentariýa da ýok, hiç adam ýok. Men sizi düşündirjek adam. Şoň üçin hiç wagt haram bilen halaly garyp
ondan bir netije alyp bolanok. Haramzadadan ýagşyzada ýasap bolanok. Absurd diýäs gaharlar gelýär. Başka ady ýok bu zadyň, edilýän zadyň ady ýok. Yalan, yalan, yalan. Halkara gurumlarda yalan maglumat berip, olaram yalan maglumat bilen allap berler. Bu zatlaň ahyry gaty golaýlady. Şoň üçin azat häzir tesirlere geçelim. Sen aýtjakdadyň bar bolsa, aýdyp bilirsiň. Mikrofon aç. Açdym mikrofonu. O böyle daha o tesvirlerde de birisi şu tayağı yeni olanlar var arada yazıktır da şuna gelenizde görün verecek. O zaman katı goğuna da can damarından tuttular. Amar Mehmedov ýene dowam edýär. Baýhan bugün video çykardylar. Sapar Yklymow Türkmenistandan aldygyna pul gelýär. Hasaba diýär. Hasap ýetişenok diýär. Täze Türkmenistanyň sistemasyny gurmak üçin diýär. Bäh. Türkmenistandan daşary urda diňe rejimiň adamlary pul berip çykaryp bilýär. Bir ýöneköje studentin $50 nam gorkýar bir rejim. Şolary öz daman adamyny, enatasynyň çeken rahmetiniň pulunam geçirden owa. Indi şolary ýaly göze dürtülip durka hakykat. Şu aýdylýanda hakykat Amar Mehmedov ýa-da tomoşaçylar. Eger hakykatdanam şolary ýaly kanalla aýdylýan bolsa, bu halkyň üstünden gülmek dälle näme? He? Näme? Onu aýdyň da zadyny. Samarkabe geldi. Salam. Karolyo. Halk üçün, vatan üçün, halk üçün görüşen bir topor görüşücü sumokların aslı niyeti görüş därleşe edip sada halkın yalan sözle pullarını almak. Amar Mehmedov Karolyo ras aýdýan diýe. Amar Mehmedov Murat Kurbanow iPhone 7500 dolar dedi, halka alacak olup diye. Yine Amar Mehmedov dowam edýär. Yine de bir zat var. İstanbullu urulun aktivistler var. Şolaryň konsulun işgärleri uranok baýhanny. Gaty dogry uranok, urulanok olar ýaly adam ýok. Bular yalan sözlediler ýöne yalan sözlerlerine bu yalanyň nire var bitjegini hasap etip bilmediler. Bular ýöne biz agdymyzdan aýdar çykarar bolýan. Awa adamlar ananar, adamlar samsyk diýip pikir etdiler ýöne bolmady. Bulaň ýalany başa barmady. Yalan bilen ýalany yapjak bolurlar, olam bolmady. Sebäbi bulaň mollasyk kim bilýänmi? Eşekçi, o Kanadada turan eşekçi var. Tormuz tutmayan eşekçi. Tormuz tutan o. Hudaý taklanan var. Bir adamy Hudaý uranlar şolar ýaly bolýar. Dövlet ağa şunu adam benim özüne hemen aydık geçeyinde şu komentarya. Şu tayağı yiyenler bu arada. Ben burada şu tayda. Birinciden hiçbir konsolların içine girmedi. O tayda tayağı yemedi hiç kim. Bu zatlar ne için edildi? O daşarı kuramalarını oynama için. İşte bu palikli beşya alma için kurnalan zat bu. Yine şolardan soran şu sumaklardan. Gapırgan dövüldü birisi deydi, birisi piçağı yedim deydi. Doktorun spravkasını soran prastoyu näme şu. İlk prasto yönekeyce doktorun spravkasını görüyoruz değil mi? Şolardan. O sut, mut, o anırda dursun o zatlar. Şöyle, barzat şu dövle de var. Dine buların niyeti näme dövle de var. Bir yerlerden eşedip birine Avrupa'dan palit 5'ye berýärler, ayda 500 tol töleýärler,
yatıp durar, cay veriyorlar, iyi biçki veriyorlar düşüncesi şu. O yurdun içinde bizim çağalarımız var. Onları ne edecek? Böyle özün gittin Avrupa. Çağalarını ne edecek? Ben naprimer ya politibeşe için göreşem o. Ben yurdum için, çağalarım için göreşecek. Tamam. Hemme oyunda öyle da. Kaysının videosuna seyretmeseniz yalan gep, yalan gürrüm. Halkı oynamalı, dinece pulunu soru almalı buların, ne etmeli. Yine halkın bakbeydi yok, ezildeşler yok, umuman yok. Halkın bakbeydi bolsa bunyalı gürrüm edilen o. Bunyalı siyasat alıp varılan o. Halkın bakbeydi bari yerinde. Şunu yadınızdan çıkarma. Öz arasındadan böyle uruş cencelen bolmazdı eğer halkın bakbeydi bari yerinde. Yok halkın bakbeydi. Ne için bir bilen uruşuyorlar? Patamıştı birbirinden öne geçecek koyuyorlar. Patamıştı birbirini şu o bunyalı değilse yine naprimer. Yine taze Türkmenistan yine ettik E-Devlet, M-Devlet o bu değil. Böyle ikisine diye çıkıp ay yine bizim namelerimiz, kahramanlarımız listovka yapıştırdı ya olmazsa Çakıyı, köşkü basıp aldı, ne etti. Birbirinden önde gidecek koyuyorlar. Siz şu zatlara fark edip görün. Prosto oyun, prosto yüzünüze tükürüp nağılı, yalan gürlep görürler. İşanılamıyorsunuz şu nameler, aktivist sumaklar. Sumak diyecek, gözünüz çıksın. Azat, Şemşat Şorayeva. Azat onunla sadık kargo. Onun sögünü, o da oynamay. Videosu var ha. O video var. Videoda bize de sögüye Kronika Türkmenistan Azat deyip. Bizim Kronika Türkmenistan'a işlen jurnalist olamızsın. Bize de sögdü, bize de değişli. O sögün ok diyemiz oğan biz. Sögün ok diyemiz ok. Bu rejimin öz gurnayan oyunu. Aktivist bolayacak adamları anıklamak ya da anıklayabilmese de gözünü orkulmak. Şoň üçin bütün Türkiye bilen iş salışyan, Türkiye gatnap, Türkiye'den pul kazanyan, Türkiye'den pul yasayan adamların hemmesine aýdylan. Inni siz döwletin, hökümetin, diktatorlygyň adyndan şoň tarapyny tutup şolara, şeýle çykyşlara garşy öz näýeliliňizi gönümel bildirmeseňiz, boljoňyz başga diýilen soň mejburi ýagdaýda şolar şeýle zat etdiler. Şuna bir an bardy, öyle de var. Şu birinciden o sadık kargomuz prosto siz näme ucuna seyretmeň YouTube. Bir kelläňiz azacık diklen angrasyny görersiniz. Bu näme üçin sögdi bu? Bu provokasiýa üçtürmek üçin ine naprimer ine sögdi gen barıp şotadan birisi barıp yakasından tutan olsa şonun tamam. Hemen ine şu ine hakikat diýäňizde naprimer adam şu Hakimin oğlu var ya Farhat, gapırgam dövüldü diýdi. Bir hepde geçmen yenem şu mitingde ılgap ýör elinde plakatlı, gapırgasy dövülen adam şeýle bolýarmy? O bir zada düşünün de o. Как будто bir nerma diye de dövüle de o. Gapırgasy dövülen adam nefesini zordan alýar. O ýöreme ılgamak, o yolları açın, gıygırmak, anırda dursun. Bir kelleniz bir azacık bir işledin de o. Ya olmasa o bağrıma bıçak girdi, deşti, kesti. O kanım parlap çıktı. Yine kim doktorun spravkasını soğuran diye var. Yanamen soğuran göresinler çıkarıp. Başka zat gereğim yok da. Size yine ne gerek? Döyle de bir şu düşünmeyen adam bilýäňiz mi? Şu gözüne şu durtup, şu ensesinden tutup ine seret deyip bassanız am düşünen o. Umuma.
Yine şunyalı adamlar var ya, düşünmeyen adamlar. Belki adamları şu inanyan yalanlarına belki adamlara inandıracak goller şu zaten. Yine. Benim namem bu. Benim fikrim bu. Namemde şu benim maksadım. Yine şuları taş etmek. Şu. Bana tafavut yok ki. Diktatörün adamı deyin, agent deyin, tafavut yok mu? Prosto hakikat bilen göreş gerek. Hakikat tamam. O aldap çıkıp neme diye şu 3 tayağı yeni olan bir tane kvartiradaymış. Ne için bayılsa da ben kvartirada. Çıkıp bilen o hiç kere çıksalar öldürüyormuşlar. Yemek içmeye çörek pulusu yokmuş. Bu neyle böyle? Böyle de umuman düşünüp sizde. Kapırgası dövülen adam, o bağrı deşilen adam bıçak bilen. Kvartirada ne işi var? Kendinizi işledin bir. Ülüs vereniz o umuman hiç zadada. Son ne çıkıp düşündürecek olan ne var o tersine bir cevap veriyorsunuz da o soru veriyorsunuz bir ters nameleri. Çağ adam on yalza deden o. Ben de öyle daha açacak zadım yok. Esma diye. Ahu adat Türkiye'de belki spravka verilmeyenler doktorun numarini soru diye. O doktora var video düştüler o kapırgası dövülen adam ayağını beyledi otur. Ayına biz geldik doktora geldik name barlattık name ettik diye otur aşota. Şu Inni dört. hormatly tomoşaçylar şuňky günni ýaýlymyzyň temasyny ýene bir gerek ýatla diýen ýaňy bir tomoşaçym sorady. Kim kimiň tarapynda? Kiminki dogry, ýalanlar we sorawlar. Halkyň garaýşy. Şuňky biziň günni ýaýlymyzyň temasy söz başlary. Halka ağlayan, halka yalan söyleyen, ediyen işi yalanlan, kiçidilenmerde reklama reyting güçün, hilyonun behvidi de dine öz reyting güçün bolup duran adamları görüşýä diýmek, ya haramdaga garşy bir zat ediyen olsa diýmek, öyle däl. Oýnatkylygyň, samsyklygyň, akmaklygyň, absurdlygyň, ýalanyň hiç biriniň halka peýdasy ýok. Diňe diktatora, haramdagdan soňky oň miras düşeri, serdara taýýarlanýan 3-nji diktatorlyga hemmesine bähidi bar. Oýnatkydan görüşüji ýasap bolanok. Hiç bir adamzat taryhynyň hiç bir döwründe şular ýalaky bir synanyşyp şular ýalaky bir neme ýok. Absurdat edilen ýok. Şoň üçin täze döwre geçmänkä, täze döwrede haçan geçýär? 20-nji oktýabrda geçýär. Nesip bolsa. 20-nji oktýabr biziň Türkmenistan Respublikamyzyň, döwletimiziň döredilen günü. Şo günden soň Hak Beleleşiginiň Türkmenim kanaly täze etaba geçýär. Täze etapda bular ýalaky gurrunlar bolmaz. İsteseňiz hem özüňiz bilersiňiz. Halkyň aň düşünjesini ösdürmek birinji biziň maksadymyz halkyň ruhuny götermek. Halkyň ruhuny göterip gysga wagtyň içinde ýeňişli tepkide ýetmek biziň strategiýamyz şu. Döwlete ýaran bir zat ýöne talanýa. Oň üçin täze bir döwlet gurmaga gerek ýok. Döwlet guruldy. 20-nji oktýabrda 24-nji ýylda guruldy döwlet. Hawa zat näme diýdin? Bir zat ýadymdan çykdy. Şu taýda şu yine şu çağırış barada da goşulalyň bu men şu taýda bir zat açakda. Öň ýadymyzda bolsa şu tegelek stol demokratiya bileleşigi diýip näme etdiler, toplanşyk etdiler. Dogry dälmi?
Son aradan 2 hafta ötmän darrap başladılar. Odam näme sebäpdi? Ne şu pasport meselesi sebäpdi. Men çıkardım, men ettim, o etti, bu etti diýip. Darrapdylar. Ine şu taýda naprimер, Röşen Kılıçbı gowdular, ya belki o Baha kipleri gowdular şu taýdan. Hemme şu özüne yapmayan adamları, soral berýän adamları gowdular çıkar. Näme üçin beýle? Bular şuňalyza düýşdirýär, şo bu halky ağzyna seretdirmek üçin. Häzirem şo zat, häzirem gelin goşulalım diýenem, häzir bularyň reytingi gaçdy. Yenem gaýtadan reyting toplamaly. Şonuň üçin çağırış etmeli beýlekler. Soň näme diýär, soň çıkıp yine biz diye çağırış ettik ama gelmediler diye. Yine görün diye. Olar diye sizin için hiç zat eden yok diye. Yine bize diyez diye. Biz şoları çağırdık, olar bizi çağırmadı diye. Olar bizi çağırsa biz barardık diye. Yine oyun bu zatlar. Oyun. Kulağınıza lapça asıp yörler. Lokunuzu çıkarıp. Tamam. Yine şu çağırış edip näme diýär, reytingini toplanmaz soň ýene şu demokratiýa tegelek stolyaly dargat diýerler. Tamam. Olara o lişni näme gerekler? Peşşe diýem, çivin diýem, näme diýer? Şu Coca-Cola'nın çivinlerden lişni gerek değil olara. Şu zada düşünün. Adaş taýda bir soru was. Artur soraýar. Adadagy häzirki ýaly gaharyň gelip durka öňüňe gurban gulyny goýsalar näme derdiň diýe. Açaz dälem. Moýla. Ini häzirki şol çykyşyň men sugutnamalary görköz jok diýdiň. Inni yüzüne tükürecek onu. Haram guluyla. Önümden çıksa. Bolyanmışım ya. Cevap kanagaklandırıyor mu? Adat ştayda men telefonu serediýän bir sowal gelip boğuşdy. Hatta bir meňdeş bir näçe sowal gelip boğuşdy. Şeýle diýe. Inni sen şol halky ağlady diýen adamlaň çıkıp ýalňyşypdyr, bagyşlan diýseler. Sen niýe şol faktlary türkmen halkyna ýetirjekkämi? Türkmen halkyny şol faktlardan mahrum etjekmi azat? Şeýle de halkyň esasy köpçüligi olary gollanowa diýe. Yo düşündüm. Döwlet aga men halktan ýaşyrjak däl, o bayram allalyk ýaly 8 ay 1 ýyldan geçen soň çıkıp atjak däl. Men sıraz çıkıp näme etjek? Prosto men bulara şans berjek. Näme aýtdy? O şu Allah muradyň şu kanalynda çıkıp näme diýdi? 8 ay bundan öň diýe, Iklymov diýe halky aldady diýe. Ýöne şutaýda bir sany soraw peýda bolýar. Näme üçin 8 ay bundan öň aýtmady şol gep? Ya 8 günden soň aýtmady, 8 aýdan soň aýdy. Näme üçinligini men düşündireyim. Patanışdy. Bular aktivist sumaklaryňyzam hemmezem öz bähbidi. Özüne näme bir peýdasy bolsa näme etjek? Garaşdy 8 aýlap hiç ýeli peýdasy bolmady, soň çıkıp yaraldy. Tamam. Ine naprimер Bakyny alaly. Bakyn näme üçin garaşmada oňaly näme? Dordan çıktı gönü gürledi. Tamam. Soň bir zat diýseňiz gahar edýärler, näme edýärler, edip geçsin gahar. Men o oğlanlar var ya, o maşenikler. Prosto bir gezek şans berýär. Tamam. Häzir men ine sıraz alıp ýemmezadı ortaga goýsam, ya olaryň maşgalasyna basýy edler Türkmenistanda, ýene näme bolar? Men şonu näme edýän? Ya bolmasa sırazı goýup bilýän, o maňa hiç nämesi ýok. Prosto bir adam kerçiligi edýäs, türkmençiligi edýäs. 3 gün garaşjak. Tamam. Garaşan okmu? Hemme danlylar bilen. Ad, familiýasy, suraty, hemme zady, çek, bek,
bank kartalary hemme zat. Ştaýda galaksi ýaman gowur tesbir ýazda. Haçanla diktator tagta çykanda bular ýaly opozisiýa sumoklar şonda taýinlanýar. Haçanla diktatora garşy halk çyksa göreşmek üçin bular näçe ýyldan bäri taýin otur opozisiýa sumoklar diýe. Türkmenim oýan olar Türkmenistan halkynyň çekýän kynçylyklaryny aýdan oklar, diňe reklam üçin edýärler diýe. Ýenem de öyle daha bir näme bar. Ine şular näme üçin? Ha. Hurmatlylar, sözüň agyňda unutma, Amer Mammedow wepa çopon gitdi, hiç kim pul bermedi welin $15,000 soraýa adamdan hasap nomerine çenli şol edeni dogrumy baýhan diýe. Kim? Düşünmedim. Sen düşündiňmi şoňa? Yok. Näme? Hasap nomerine çenli şol edeni doğru mu baýhan? Mena düşünmedim bu nämeşini. Menim düşünemek, düşünükletip ýatsan şonu. Diňe öňe döwlet assalamu alaykum salam. Wepa çopon bilen baglanşykly bir soragyňyz zadyňyz bar bolsa, wepa çopon çagyrar. Efire, wepa çoponyň özi çykyş eder. Orada bile baglanşykly meseleňiz bolsa, oradan öňe çykyp aýdar, hiç ýyly gurrun ýok. Döwlet aga, ştaýda. Diğer hakkında yine şu ünüs verip görün de şu lider sumakların adam opozisiya sumakların adamdı. Hatta şoların yine öz arasında gürleşýän medyadan zapis edip goýýarlar, naprimер, YouTube'a. Näme üçin? Yine şu naprimер, yine şu kargo var şu nämege şu Murat Razakova ejeňi palan edeýin, ejeňi palan ýerine palan edeýin, o bu diýip sögüp. Ýöne yine naprimер, maňa şaplygan şoň ýaly sögüp uzatýar, o pelwan diýen, ýa uzat emmesi, ýöne goýamok. Patam üstü namys edýän uzat. Jogabyny sorajak, ýurduň içinde, o YouTube açyk, o näme etjek onu. Hiç adam edip bilen o. Sonra näyle bularda? Şu naprimер gidip baryan bolsa kellesine kuş sıçsa, kuş. Aýdýar. Yine diktatorun kuşu benim kelleme sıçtı diye. PR etmek için. Yine tamam. Kim ne var? Şu yadınızda olsa şu miting näme etdiler ya, näme Cuma sapar bilen. Şu garajı olanam koydu şonu. Şu yolda gidip barya plakatlar. Son beýleden hem grajdan eşikli maşin ve gelýärden plakatyny ýyňna diye. Şu grajdan eşikli polis däl, näme däl, hiç zat däl. Hiç zat soraman dawa ýyňnan diýdi plakatyny diýdi. Sırazy ýyňnap soň näme diýeli? Ine diktatorun adamları diýär. O ýary gece gidip barya, o ýerden bilsin sen näme sen Türkmen menda prost gülkü. Men aýtdym ha, kellesine kuş sıçradan diktatorun kuşu diýerler. Katy gowy mysal berdim sawol. Karolio, bularyň hemmeti şo ýygnalan pullardan tamakyn adamlar. Kim kimi gollaýan bolsa, znaçit şolar bile halk taýlaýa. Aşo ýygnalan pulu agdy bir paýlaşyp bilmeseler başga kanalla bir-biriniň sırtyna açýarlar diýe. Amar Mammedow ýedaý mundan ozal wepa çopon videosy var. $15,000 sorady watandaşlardan. Hasap nomerini çenli goýdy, videoň ýüzünde diýe. Amar Mammedow videosy var, gerek bolsa görkezýän kynlar. Indi Amar Mammedow gowy tesbirler ýazýar. Şoň üçin sen düşünjeli birine meňleýär. Şoň üçin
Wepa çopanyň özünden soramaly. Biz Wepa çopanyň maslahatçysy däl. Ya Wepa çopanyň sözcüsi, Wepa çopanyň adyndan çykyş edemzok. Biz halka hakykatlary ýetirýär. Wepa çopan bilen baglanşykly, aýdylmaly, anyklanmaly hakykat mesele zat bar bolsa, Wepa çopanyň özü bilen gürleşer. Wepa çopan bilen gürleşip bolýar ekrandan. Gürleşer. Arkaýyn bol. Belläp goý bir tarapda. Gürleşer. Wepaň özü jogap berer. Arslan Muradow. Wepa çopanyň özü jogap berdi gowy bolar diýär. Arslan Muradow täze syýasat bilen baglanşykly aýtjak zatlaryň bar bolsa alaýyn seni efire. Olmasa da efiri şu ýerde jemläp şu günlükçe hoşlaşalyň. Aýdylmaly, goýulmaly zatlar aýdyldy diýip men bilýän. Asmail Türkmen Davlet salam aleykum diye sağ ol. Arslan Muradow şu wagt işte ağam diye düşündüm. Allah kuwat versin, taýy ol. Bärde aýyl-saýyl edilmeli zatlar var. Şoň üçin şuňky efir kim-kimiň tarapyndan, kiminki dogry yalanlar we soraglar halkyň garaýşy. Şuňky ýaýnyň, şuňky ýaýlymyň, göni ýaýlymyň esasy uğru şundan ibarat. Watandaşlaryň tesbirini, watandaşlaryň garaýşlaryny gördüňiz. Öz garaýşlarymyzdan beýan etdik. Bildigimizden. Şoň üçin hakykat bolmaýan ýerde hiç wagt yeňişem bolanok, halka peýda da bolanok. Iň ýöneköýje zat. Eger düşünmeýän bolsaňyz, iň ýöneköýje zat. Şunu pikir edin. Türkmenistana gulaly gullukmy? Ýagda ýok. Onu näme üçin? Mınça watandaş sabr edip otur, garaşyp otur sehetli güne. Ýöne köçä çykyň. Eýdiň, ýakyn, ýykyn, ýok, on edin, mun edin diýip provokasiýa edýänlere ananok. Bir topar wadalara ananok. Bu köpçülük, esas köpçülük ananok. Esas köpçülük ananylman soň häzirki rejimiň işgärlerinden haray gözlenýär. Biz size degmers, ýok size şeýders, beýders, işiňiz oňraýan bolsaňyz biz size degmers. Bular ýaly wadalarym bar. Umuman göreş diýilende göreş nähili bolmaly? Akyl paýkas bilen, edep bilen bolmaly. Farid Tuhpatullin Türkmen inisiativasy atly adam hukuklary guramasynyň başlygy, ýaşlymyz, halypamyz. Türkmenistanyň kronikasy neşirinem ýöredýän ýaşlymyz. Şol Abdukula Pakir wagtynda şo taýlardan, şo döwürden galan ýatlamalary bilen baglanşykly gaty ugzat ýazdy. Avdaga döwür, men Avdagada gördüm. Hakyky bir diplomaty, syýasatçyny özüň nähili alyp barmaly. Bäsleşleň bilen, garşydaşlaryň bilen özüňi nähili alyp barmaly, şolar bilen nähili gürleşmeli. Şo zady bir uňurup bilýän adamy men Avdagada gördüm. Avdagaň şonu uňurup bilýänini gördüm. Avdagaň hakykatdanam oppozisiýa garaýşly, oppozisiýa niýeti bolan, hökümete garşy bir zat etmeli niýeti bolan, dürli maksatda. Diňe halk bäkwitlilerle öz bäkwidi ýaşaňa meňdeş bäkwitler tapawdy ýok. Dürli bäkwitlerdäki adamlary birleşdirip bilen adam höküminde men Avdagany tanadym diýip ýazan gowur makalasy bar. Halkara guramalaryň işgärleri, ýol başçylarym şoňa gaty ýokary baha berdiler. Taryha altyn harplar bilen ýazylmaly, ýatlamaşy. Men Farid agadan haýyş etdim. Öz bilýän zatlaryňyzy gaýrat edip bir ýatlama, kitap edip ýazsaňyz, türkmen watandaşlary üçin, halkymyz üçin
ýaşlar üçin gowy gollanma bolardy diýip. Ne diýip bolsam. Indi tesbirleri seredeýin. Gaýgasy Atabaýew adamlar bilen dalga geçmeýän diýe. Ýagny adamlaryň üstünden gülmeýän diýe. Gaýgasy Atabaýew dogry aýdýar. Hakykatyň üstünden gülmeýän. Ezir çekýän. Hemme tarapdan gyrgynçylyga duçar edilýän haramdagyň ýolbaşçylygynaky diktatorlyk rejimi tarapyndan, şolaň biznes şärikleri, siýasy şärikleri tarapyndan gaty aýlygynç ýagdaýa duçar edilen türkmen halkynyň üstünden gülme. Dogry aýdýar Gaýgasy Atabaýew. Orhan Bey, opozisiýaň edýän zady halka ziýan edýär diýär. Gaty dogry. Gaýgasy Atabaýew ýene dowam edýär. Sizden bir umyt bilen bir zada garaşýar diýär. Hakykat. Halk döwlete iýe çykmaly, halky gollamaly. Hemişe aýdýar. Biz agzybirligiň tarapdary. Ýöne akyl paýkas bilen, dogry strategiýa bilen tarapdary. YouTube'da çıkış etmek, YouTube'da provokasiýa etmek, çıkış etmek däl, provokasiýa etmek görüş däl, mehriban doganlar. Onu görüş diýmek bolmaýar. Görüş başka. Görüş hakykatdan hem ilginiň bähwidi bolmaly. Bütün dünýäni halka allap durka diktatorlyk senem halky allap halky oýnajak bolmaly. Halkyň nerwini oýnamaly. Halkyň üstünden gülmeli. Halkyň çekýän jebir jepasynyň üstünden gülmeli. Yalanjykdan oppozisiýa oýunyny oýnamaly. Yalanjykdan aktivist oýunyny oýlamaly. Haramzadadan ýagşylada ýazjak bolmaly. Galaksi halyk bu syýasaty birinji gezek başynyň halk bu syýasaty birinji gezek başyndan geçirýär diýen gaty dogry. Oppozisiýa smoklar şeýdip ýykar öýdýär, emma habary ýok. Diktatoryň ýoly arçalaýanlygyndan diýär. Arslan Muradow, ömrüň uzak bolsun. Oppozisiýa däl olar. Biz oppozisiýa diýär. Arslan Muradow. Ömrüň uzak bolsun Arslanjan. Allah kuwat bersin işleňde, işleňiň nesip bolsa sen bilen gowy gepleşip geçireriz. Onu mehriban doganlar şu günkü günü ýaýlymyzy şu ýerde tamamlalyň, jemläliň. Azat bildirişini, duýduruşyny berdi. Azadyň aýdan Türkmenistanyň watandaşlary, şolar bilen degişli adamlar hakykaty halka aýtsa aýdar, aýtmasa da Azat hemmesini halkyň öňünde görkezür. Özüň bilýän Azat, ýöne men maslahatym şol aýdaljak, aýtjak zatlaryny, faktlaryny, subutnamalaryny göni efirde halkyň gatnaşmagyna, şu watandaşlaryň alyp barýan göni efirini etseň men gowy bolarum ka diýen näme üçin? Adamlaryň reaksiýasyny gör. Adamlar näme diýär? Adamlar halkyň, watandaşyň garaýşy näme? Böyle. Şeyden gowy bolar. Prosto da öyle daha. Biz edip bunları nam etmezek halkın bilýäňizmi umudyny ýitýärler da ýene aldap pulunu alıp nam edip. Gaýgasy Atabaýew sen aýdýan sözüň bilen baglanşykly ýaman gowy zat aýtdy, ýazdy şu wagt. Siz şu wagt bir teňe pul üçin adamlaryň üstünden gülmäň. Agtyk çoguklaryňyzy oýlan diýär. Gaty dogry. Tebe bumerang diýilýär maňa. By hökman saňa gaýdyp gelýär.
hökman gaýdyk ene. Halkyň ykbalynyň üstünden gülmek. Yalancykdan oppozisiýa, aktivist oýunlaryny oýlamak. Şol urwatyň özünde de. Dilli uşukluklara gatnaşmak, halka provokasiýa etmek. Gata aýlygynç. Küllü güne. Türkmen halkynyň agy tutsa, sizi yerem kabul etmeýär. Äge bolun. Hawa adaçan? Soň men size efirden soň bir sany ses ýazgy uzatjak, şonu goýja dinleň. Şo tutulany olanlar bar ada. Şo Murat Kurbanow biri bilen gürleşip otyry. Şo pul bar ada gürlen ya. Şo taýda men size uğratjak. Dinläp görersiniz da. Sen eger sen çağırşyň boýunça hiç kim faktlary, hakikatlary halka ýetirmese, sen gönü ýaýlymda halk bilen bile dünýä köpçüliginiň dikkatyna hödürle şo subutnamalary öz şaýat bolan ýagdaýyny ondan soň eger istese Azat Murat Kurbanow bilenem efire çykyp bilerdi. İslete, islemese özü bilir. Aýl-saýly derýaly meseleni. Prosto öňem şo soraglary berdim de üstümden güldüler. Çağanyň soraklaryny berýän. Näme diýerler? Şu döwlet baýgan ýazyp beripdir saňa. O bu diýip de şo soraglary. Depende Allah'dy. Maňa hiç kim ýazyp bermedi o. O halkyň soragy. Real häsiýet ýok. Menne olar real häsiýet ýok. Bu aktivistlerin pikiri şeyle. Men çıkıp gürlesem bu znaç birinin gepe değil. Ben öz pikirimi gürleyen, öz näme madyan tamam. Azat, näme üçin bilýän? Näme üçin şonu şeýle diýe? Sebäbi Bilýän. Şolong öz mollary özlerine diktabat edýär. Öz mollarynyň biýdin hiç zat edilen oklar. Tuvalede de edilen okşalar. Şoň üçin her kim özü ýaldyr diýe. Owram özüne sor, orram sam özüne sor diýe. Eger öz pikirini diktabat edýän bolsa, birine bir zat diýdirýän bolsa, onu biz näme üçin gönü ýaýlamy halka, watandaşlara tapşyryp, watandaşlar alyp barýar gönü ýaýlamy. Men diýdigim diýdik diýip edip bolýar. Ýöne watandaşlar alyp barýar. Mene diňe moderator ilçi. Bugün ma ertir ýok men. Ertir şol işi has gowy ediljek biri bolsa, baş üstüne telekanal gurup beremden soň menen bir azyk bu işleň içinden çekilje. Ekrana täze yüzler, täze sesler, täze adamlar görünsin. Ýaşlar wat ölümi. Ştaýda watandaşlaryň öňünde, tomaşaçylaryň öňünde saňa minnetdarlyk bildiresim gelýär. Sen maslahatyň bilen TikTok'ta Türkmenim kanaly açyldy. TikTok'ta sebäbi özara pikir sorulşykda hakykatdanam daşary ýurtlardaky türkmenliň ýaşlaryň arasynda Türkmenistanyň içinde de TikTok ulanýan watandaşlaryň YouTube'dan has köpdigi. YouTube'a garalanma TikTok'un el yeterlidigi belli boldy. Şu pikir alşykda, pikir sorulşykda. Şoň üçin azadyň we pikir sorulşynyň netijesine görä biz TikTok'ta öz hasabymyzy, kanalymyzy açdyk. Edil YouTube'daky ýaly netip bolsa, TikTok'ta da watandaşlara hakikatlary yetirmäge dowam eder. Şoň üçin TikTok'un ulanýan watandaşlar Türkmenim TV, Türkmenim TikTok kanalyny ýa-da hasabyny ýydarlap bilersiňiz. O taýda da aýratyn gepleşikler. Bärdäkler gaýtalamak däl, başgaça aýratyn gepleşikler alyp barmagy planlaýas. Mundan habaryňyz bolsun. Arslan Muradowyň bir tesbiri bar, şoň bilen jemläli. Özüňiz her biriňizi oppozisiýa saýyň. Gaty dogry.
her biriňizi hakykatyn tarapyndan bolan her watandaş bir elektrik energiýasyny öndürýän stansiýa diýip özüni hasap etsin. Bir owany däl, bir şäheri däl, bir etrawy, bir näçe etrawy ýagtylyp biljek energiýa öndürýän we berýän täsirdäki watandaş diýip hasap etsin. Dogry aýdýan Arslan, ömrüň uzak bolsun. Bizlere olara seretmek gerek däl. Her birimiz özümizi görellili, görnükli, parasatly, syýasatçy watançy edip ýetişdirmeli. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Galaksi. Halkyň häzirki ýagdaýy ene atasyny ýitiren ýetim çaga ýaly. Gaty dogry. Lider smoklaryň arkasyna diktator dursa, halkyň arkasyna Allah dur. Atyňyzy oka bermäň watandaşlar diýe. Ömrüň uzak bolsun Galaksi. Yaman gowy jemlediň. Sag bol, muň üstüne söz aýdar ýaly däl. Onu azadyň nowatdaky göni ýaýlym efirine çenli häzirlikçe sagaman galyň, hoşsag boluň. Mehriban doganlar, edidilleşler, hostarlarym, yürekdeşler, mehribanlar. Göni ýaýlymyzy öz tesbirleri bilen alyp baran ähli watandaşlarymyza, doganlarymyza ullakan Taňry ýalkasyn her biriniň sowaby toýlaryňyzda müň bolup gaýtarylsyn. Toý saçakly gysga wagtda watanymyzda gatnaşyp çagalarymyza geljeğimizi guwanmak hemmemize nesip etsin. Giç wagt bolan ýurtlardaky doganlarymyza giýjäňiz rahat bolsun. Seher bolup, gün olup, gün başlayan ýurtlardaky watandaşlarymyza da erteriňiz haýyrly bolsun. Sagaman öreň. Hepden gynçylyk günlerini sagaman maşgalaňyz bilen, maşgalaňyz bolmasa dosýalaryňyz bilen, bolmasa gowy arzuwlar, duýgular bilen geçiriň. Allahjan başyňyzy dik görjeňizi gowy etsin. Biz siziň her biriňiziň ýanyňyzda. Halka hyzmat, hakka hyzmat. Ömrüňiz uzak bolsun, eliňiz, ýüzüňiz, ruhuňyz dert görmesin Allahjan. Goşanlaryňyzyň her birine müň sany sowap bilen gaýtaryp bersin Allahjan. Taryh ýazýaňyz, hakyky taryhy, hakyky göreşi inhasyz şu tadan akyl paýhas bilen, logika bilen alyp barýaňyz. Şoň gaty uly ähmiýeti bar. Şoň üçin strategiýa institutlary, halkara gatnaşyklar boýunça sapak berýän kafedralar, bölümler siziň tesbirler bilen alyp barýan göni ýaýlymyňyzdan gaty peýdalanýarlar. Bu ýokary baha berýärler. Şoň üçin şolaň adyndan hemmeňize minnetdarlyk bildirýän. Wagty gelende hemmesi bilen nesip bolsa, şol ekranlardan görüşersiňiz, habarlaşarsyňyz. Canly Taňry ýalkasynyny bahalaryny bererler, aýdarlar. Köp sag bolun. Azatçan. Köp sag bol. Hakykatyň şunça hüjümlere, haramzadalaryň zulümlerine, äsgermezçiliklerine döz gelip, ýüregiňe daş basyp, aýraçylykda çagalaňdan, maşgalaňdan aýratyn. Şonça edilýän bolgusuz gürrüňlere, hüjümlere garamazdan başyň dik halkyň ýanyna dursun, elinden gelliginden. Köp sag bol. Men bilimim yeterlik, tejribem yeterlik däl diýen o, baryndan bazar eýläp, goşan, köp sag bol, toýuňda gaýsyn Taňry ýalkasyn. Sen köp sag bolun, Allah ýalkasyn edýän işlerinize. Arslan Muradow özümüze ýaş diýmäň diýe. Beýik watançylyk urşunyna Sowet hökümetiniň ministrleri 25-35 ýaşly adamlar bolup ýeňiş gazanarlar diýe. Ina taryhdan mysal. Köp sag bol Arslanjan. Arslan Muradow giýjäňiz rahat bolsun diýe.
galaksi döwletaga taňry ýapgan, hemmeňizden taňry ýapgan. Men araçy, men ilçi, men moderator. İş edýän siz. Netije sizde. Halkyň ruhuny alýan, derdini ýeňledýän, paýlaşýan siz. Şoň üçin taňry ýapgan. Siz bolmasaňyz Türkmenim kanaly hak bileleşigi ýok. Döwlet baýanam ýok. Sag bolun. Bar bolun, baý bolun. Yeneki efir duşumyzda senin Allah ýarňyz bolsun. Azatçan tazy bol. Böyle köp sağ olun. Millet sizden köp sağ olun diyeceğiniz rahat olsun. Yalanlara inanıp görmeyin. Böyle. Salam aleykum ezildeşler, vatandaşlar, ähliňize salam. Ben bu taýda açjak zadım. İlki bilen goýja diňleň meni. Ben bu taýda maşeniklara duýduruş etjek bolýan. Şo ýadyňyzda bolsa Murat Kurbanowyň şo 2 sany oglan listovka ýapyşdyryp düşdi. O bu soň pul ýygyň amanat nämetdi. Daway pul ýygyny aly şo oglanlary çykaraly daşary ýurtdan advokat nanimat edip deyip. Soň wagt geçen soň ine şo advokat nanimat etdigine çıkardılar diýdi şo oglan diýdi. Şonuň birisiniň adyna näme diýdi? Aşirov Didar diýdi. Yenen birisine yenen kim näme diýdi? Berýärdik. Şu listovkany paýlan oglanlar Türkmenistanyň graždanlary Aşirov Didar we Döwran Klyçew paýlap tutuldular. Ine şul adamlary halaf etmek üçin adwokatlara çykdyjylary maşgalatyna kömek etmek üçin we Ýewropadaky işleýän adwokatlara şu taýda bir zat aýdan. Aşirov Didar diýilen adam o taýda tutulan ok. O taýda hiç kimem tutulan ok. O Didar etet Aşirov Didar diýilene Murat Kurbanowyň. O Türkiýede ýöre. Onuň öz ady däl o Aşirov Didar. Onun öz adı Merdan. Merdan. Familiýasyny hem bilýän. Ýöne aýtjakdy. Merdan etet familiýasy hem I harpyndan. I. Ben şulara 3 gün möhlet berjek. Bular Murat Kurbanow bilen birlikde näili halky oýnap puluny aldy, şolary çykyp düşündürsinler. Düşündiren okmu? Barynam paş edip YouTube'da goýjak. Maňa seredin maşeniklar. Şo Didaryň ýanyndakylar. Hemmeňiziň danlyňyz bar. Gözüňizi çykarjak baryňyzyňam. Men öňünden aýdaýyn. Ya yine adam satdy, näme etdi diýmeň. Men öňünden aýdýan. 3 gün möhlet berýän size. 3 günde ya halka çıkıp düşündürersiňiz bar zada. Şu taýda Telegram nomerimi goýup gitjek. İsleseňiz jaň edin, maňa tapawdy ýok. Özüňiz goýja bilýäňiz, men siziň danlyňyzy nädip alanymy. Patamuşdy siz maňa kart nomerleriňizi uğratdyňyzmy? Men olara pul taşladym, dogry dälmi? Wot men çiris karta nomerleriniz bilen polny danlyňyzlary hemme zady probit etdim. Sıpçak ýeriňiz ýok, yekejeňizden. Halk oýnadyňyzmy? Indi oýuna indi serediň siz. Hemmeňize men ýa ugraja dedem ok.
Allah'tan depede Allah'dur. 3 gün garaşacak. 3 gün. 3 günden 1 minutdan uzağa çekmez. Paş ederin barınızam. Şu baş maşeyniniz var ya, şu Murat Kurbanov bilen bile hemmeğinizem. Düşündünüz? Sıpçak yeriniz yok hiçbir yerinizin. At familyanızı, polunu, danlığınızı, suratınızı, yemmez adınızı halka çıkarıp görgesecek. Goy halk tanasın maşeynikleri. Hemmesine tanasın. O kaçan açığı. Bular bu maşeynikler hiç yerde işleyen ok. Dine edip bular halktan pullu alıp, nem edip, yine edip maşeynikçilik edip yörler. Ben bu tayda ya PR üçün aydam ok, ya birini satma üçün aydam ok. Şu oyunların, şu maşeyniklerin sonuna nokta koymak için, şu bolyan oyun bir topar namelerin sonuna toçka koyacak olan. Şu indi boldu. Oyun kutardı, tamam. Bular edip yine ögün şu TikTok'ta gördüm da ben bunun sırazı sesinden tanıdım. Şu TikTok'ta şu Azat Hayitbayev'in TikTok'unda şu efirinde katnaştı şu neme. Şu nickname'im Sancar mı Hancar mı durda sesinden sırazı tanıdım ben bunu. Şu tayda adam neme diye Balkan'da bir sanı kesel kızcağız var diye şuna kömek edilip pul yığınalı deyip şu tayda adam sahna kurup yörlerde halk aldı. Yine buların bolup bilişi şu. Şuların arasında Murat Kurbanov var. Ben bu zatları yöne yerden aydam ok. Dakazat edip verecek. Dokumentalini dakazat edecek. Gep üstü bilen değil. Şunun için 3 gün sizlere möhlet. Galanlayan özünüzler bileniz. Pinayti nasip efsiyo. Bular sahna kurnadım. Ben size bu sahnanı düşündürüp vereyim. Şu yadınızda olsa şu listovka yapıştır, dinametti deyilen video. O neyle? Şu taydaki oğlanlara, şu küçük oğlanlara pul verip şolara şu nem edip şu bu tayda listovka yapıştırıp 5 sekund video düşürüp ayırıp yine 10 metre angırrakta yapıştırıp şunu 5 sekund video düşürüp yine koparıp alıp edip bular rol oynadı. Edip bular listovka adını yapıştırdı, nem etti. Bu zatlar baştan oynalıp gelen zat bular. Yani hemme yeke dakazat edip verecek. Sıçak yeriniz yok. Bular edip oyun oynadılar. En benzem paş edecek. Tamam. O yadınızda olsa küçücek kızcağız çıkıp o gazet neme tutup bir sanı yanında adam şu kakası mı ağası mı bilemok şu gürledi otir neme de otir şu gürleye şu haramda yine kim neme deyip de şu küçük kızcağız. Yine şudam yine şu maşeyniklerin işi şu. Yine şunu ben özüm şu videonu apublikavat ettim. Yine şu aşirif Didar bana uğrattı şu. Merdan deyilen oğlan bana uğrattı. Yine deydi sen inanan ok deydi. Yine deydi halk ayağı galya o bu. Bular kurulan sahna. Prosto adamı inandırıp pulunu almak. Hemmemizem aldadı bular. Hemme halk aldadı bular. Sonun için ben buları paş edecek. Bundan böyle hiç kim aldanmaz yağlı. Buları barısına paş ederim. Sonun için Telegram numaram önkisinem bilen. Hazırkisinem şurada yazıp gidecek. Canet namet bana tapağı yok. Barınam düşündürersiniz. Name barz adam. Sıpçak yeriniz yok. Ya fikir etmeyin o bu boş gülleye deyip. Ya hiç ile dakazat listası yok deyip. Men elimde dakazat listası olmasa men çıkıp gürlem o. Yekeden şu Murat Kurbanov bilen neyle maşeynikçilik edip halkı aldap nemedeninizleri men polunu dakazat edip görecek. O dil bilen değil dokumentalini dakazat edip görecek. Depemde Allah'dır. 3 gün garaşacak. 3 günden son pinayti nasibi. Syo. Böyle ezildeciler şu videonu hemme yerde paylan. TikTok'ta, İmo'da, WhatsApp'ta hemme yerde.
Yine şu maşeniklerin kulağına değsin şu barıp. Bulara 3 gün möhlet. Syo. Oyunlar kutardı. Indi hakiki göreş başlanıyor. Hakikat bilen birlikte göreş başlanıyor. Bolya ezildeşler, köp sağ olun.